Belarusda 2 aylyk bäwegini öldürmekde aýyplanyp suud edilen Türkmenistanyň raýaty 12 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Bu barada Belarusyň köpçülikligiň habar beriş serişdeleri habar berýärler. Brestcity.com neşriniň maglumatyna görä Brestiň regional suudy bu baradaky hökmi 31-nji oktýabrda çykardy. Ýöne bu karar heniz güýje girmedi we bu barada şikaýet bilen ýüz tutulup biliner. Suud bu baradaky hökmi oglan etdi we ýurdun Jenaýat kodeksiniň 139-njy maddasynyň 2-nji punktynyň 2-nji bölügine laýyklykda 12 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada karar çykardy. Bu tutsaglyk möhleti umumy rejimiň düzediş koloniýasynda geçirdiýip, neşir Brestiň regional suudynyň ýolbaşçysynyň kömekçisi Snejana Grishkeviçiň sözlerini titirledi. 23 oktýabrda Brestiň regional suudynyň 29 ýaşly Türkmenistanly Ýyldız Haydarowa garşy gozalan jenaýat işi boýunça dinlenşigi dowam etdirýändigi ma'lum boldy. 8 oktýabrda Belarusyň Derňöw komiteti Brestde çaganyň öldürilmegi bilen bagly jenaýat işiň derňöwiniň tamamlanandygyny habar beripdi. Belarusyň Tutbay neşriniň 23 oktýabrda çap eden maglumatyna görä, Türkmenistanly Zenan öz çagasynyň ölümine tötenligiň sebäp bolandygyny, özüniň bolsa jogapkärçilikden gorkup, onuň jesedini gizländigini aýdypdyr. Suudda Ýyldız gyzynyň helak bolmagynda özüni günäli hasap edýändigini aýtdy, emma onu öldürmek islemeýändigini nygtady. Men özümiň aklanmagymy ýa-da boşadylmagymy islemeýärin, men günäkär, men oňa ömür bermedim. Men munuň bilen ýaşap biljek däl we islämok diýip Tutbay neşri ýazypdy we Türkmenistanly Zenanyň özüne kanuna görä berk jeda berilmegini sorandygyny habar beripdi. Neşriň maglumatynda çaganyň pajigaly tötenligiň netijesinde wepat bolandygyna Derňöw we prokuratura işgärleriniň ynanmaýandygy, çaganyň demigip ölendigi hem aýdylypdy. Derňöwde anyklanylmagyna görä Haydarowanyň 17 martda wagtyndan öň gyz bäwegi bolýar. Ene we çagy 10 maýda bäwekanadan çykarylýar. Emma ene borjunu berjay etmediligi üçin tanşynyň kwartirasynda çaganyň dem alyş ýollaryny ýapýar we ol ölýär. Soňra ol çaganyň jesedini Muhavets deriýatynyň kenarynda gizleýär. 2019-njy ýylyň martynda Belarusda nemis dili kursyna ýazylyp, umumy ýaşaýyş jaýynda hasaba durandy aýdylýan Haydarowa şu ýylyň maý aýynda özüniň 2 aýlyk gyzynyň jesedi tapylandan soň Brest şäherinde tutsag edilipdi.